Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 11-nji iýuly hepdeniň duşanbe güni. Habarlar günnäli gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sähra alyp barýan. Şu günki programmamyzda Türkmenistanda adam hukuklary boýunça ygtyarly wekiliň, ombudsmanyň wezipesi baradaky kanun taslamasy ara alınıp maslahatlaşyldy. Об этом уже говорили довольно давно, и, например, еще Prezident Berdimuhammedowyň Liwawe eden saparynyň öňýände polisiýa resmiýetleri tarapyndan motosikletleri alynan sürüjüler öz ulaglaryny henisem ýygyny alyp bilmeýärler. Yol gödäwçilik gullugynyň işgärleri olary ýoluň ortasynda saklap, ýagdaýy düşündirilmezden motorlaryny ellerinden alypdyrlar. Demiradyk Owansanyň bir näçe welaýatynda Islam döwleti toparynyň söwüşçileri has köp territoriýany ele geçirýärler. İslam döwleti atly topara agrarlygyny galan edenleriň aglawasynyň daşary ýurtly militarlardygyny yerli resmiýetler aýdýar. Yarım saatlyk habarlar günnäli gepleşigimiziň dowamynda şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synanşarys. Gepleşigimiziň başynda bolsa günüň täzelikleri bilen tanyşyp bolan. Warşawada geçirilen samitde Orsiýet NATO-ny öz ünsüni Orsiýet tarapyndan bar bolmady howpa gönükdirmekde tanqid etdi. 2 gün dowam eden konferensiýanyň dowamynda NATO liderleri Orsiýetiň 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim sewitini aneks etmegine we Ukrainadaky ýaragly separatistleri goldamagyna gaýtawul edip, günnäwir Ýewropada täze uly gowrumly goşuny ýerleşdirmek barada ulalaşdylar. Orsiýetiň daşary işler ministrliginiň medpuat wekili Maria Zakharowa 13-nji iýulda geçiriljek NATO Orsiýet geňeşinde Moskwanyň ýaranlykdan öz planlary dogrusunda düşünürüş bermegi sorajakdygyny aýtdy. Şeýle-de Orsiýetiň daşary işler ministrliginiň beýanatynda Moskwanyň NATO'dan Baltik deňdiniň ýokurtyndaky howa giňişliginde goranyşy gowlandyrmak baradaky Finlandiýa planlary dogrusunda hem düşünürüş bermegi sorajakdygyny ýaýdýar. Türkiýanyň sudy geçen aý Istanbulyň esas aeroportuna edilen 3 hüjüm bilen ilteşikli ýene 7 adam tutsak etdi. Munyň netijesinde bu iş bilen baglanşykly tutsak edilen adamlaryň sany 37-e ýetdi diýip Türk medpuat serişdeleri habar berýär. Türkiýanyň döwlet eýçiligindäki Anadolu habar agentliginiň 11-nji iýulda ýaýradan maglumatyna görä 7 şüpheli ýaragly terroristik topara agza bolmakda we öldürmäge gatnaşmakda aýplanýar. Hususy eýçilikdäki Doğan habar agentligini 10-njy iýulda akşam tutsak edilen 7 şüpheliniň ählisiniň daşary ýurt raýatlarydygyna habar berýär. 28-nji iýunda Istanbulyň Atatürk aeroportuna bolan hüjümde adyndan 45 adam öldü we başga da 240 çemesi yaralandy. Qırgızstanyň ýokary sudy etnikary ýigrenji öjükdirmekde hökm edilenden soň häzirki wagt ömürlük türme tutsaglygyny berjäy edýän tanymal özbek aktivisti Azimjan Askarowyň sud işine gaýtadan seredýär. Askarowyň sud dinlenşigine 11-nji iýulda ýerden başlandy. Bu dinlenşik berk howpsuzlyk çäreleri astyna geçirilip, oňa ýüzlerçe jurnalist we halkara guramalaryň wekilleri gatnaşýar. Askarowyň tutsaglykdan boşadylmagy dogrusunda Bişkek'e edilen halkara çağrışlardan soň geçen ay Qırgızstanyň ýokary sudy sud işinde peýda bolan täze ýagdaýlar sebäpli özüniň 2011-nji ýylda çykaran kararyny täzeden seredilýändigini ma'lum etdi. Qırgızstanyň raýatlygyna eýe asly özbek Askarow 2010-njy ýylda Qırgızstanyň gün ortasynda etniki özbek we qırgız raýatlarynyň arasynda çaknyşyklary guramalaşdyrmaga kömek etmekde aýplanyp ömürlük türme tutsaglygyna hökm edilipdi. Gürün edilýän şol çaknyşyklarda aglabasy etnik özbeklerden ibaret 450'den gowrak adam helak bolupdy. Birleşen Ştatlaryň Goranmak sekretary Ash Carter Iraň lideri bilen Islam döwleti toparyna garşy söwüşi we Mosul şäherini ekstremist topardan ýygyny almak barada gepleşikler geçirmek üçin 11-nji iýulda Bagdada bardy. Men premier ministr Haydar al-Abadi we biziň komandirlerimiz bilen kampaniýanyň nowatdaky tapgyrlaryny maslahat ederniýip Carter Bagdada gitmeden odalaytdy. Carter bu saparyny Irak güýçleri Kayara howa bazasynyň kontrolüni ýygyna alandan 2 gün soň amala aşyrýar. Bu howa bazasy Mosulyň 60 kilometr gün ortasynda ýerleşýär. Carter bu howa bazasynyň kontrolüni ýygyna alynmagyny strategik ýeňiş diýip häsiýetlendirdi.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Lewap welaýatyna edýän saparynyň dowamında Hytaýyň CNPC Milli Neft gaz korporasiýasynyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen duşdy diýip Türkmen medeniýeti habar berýär. Maglumatda duşunyň çäğinde Türkmen prezidenti PetroChina Company Limited kompaniýasynyň vitse-prezidenti Ban Iliňa we CNPC korporasiýasynyň baş direktory Liu Gansunya hemde CNPC korporasiýasynyň ýurtdaky baş ýerine ýetirji direktory Den Minmina bilen gepleşikleri geçirip ödara hyzmatdaşlygy ösürmegiň uğurlary barada maslahat etdiler diýilýär. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolýaňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizde habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň parlamentinde seminar geçirilip adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň ombudsmanyň wezipesi baradaky kanun taslamasy ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkmen mediýasy bu çäräniň Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky ösüş programmasy bilen bilelikde gurnulandygyny habar berýär. Türkmenistanda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň wezipesini döretmek barada resmi derejede öňräkden bäri gurrun edilýär. Eýsem bu proses näme üçin uzağa çekýär we egerde şeýle institut döredilse, ol Türkmenistanyň adam hukuklary ýagdaýyna nähil täsir eder? Biz bu soraglary adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy topurynyň başlygy Farid Tuhpatulyna berdik. Farid, ozaly ýatlatsaňyz, Türkmenistanda indi adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň wezipesini döretmek näçe wagt bäri maslahatlaşylýar we bu wezipe haçan dörediler? Об этом уже говорили довольно давно, и, например, еще Bu arada öňräkden bäri gurrun edilýär. Aýdaly 2014-nji ýylyň ýazyny Türkmenistanyň adam hukuklaryny goramak boýunça milli hereket planyny işläp düzekdigi we şu planyň çägini adam hukuklaryny goraýan ygtyýarly wekiliň ombudsmanyň wezipesiniň giýiriljekdigi belli edildi. Bilşiňiz ýaly bu plan şu ýyl kabul edildi we tasdiklanyldy. Ol ýerde ombudsman institutyny döretmek maddasy hem bar. Mundan başga geçen ýylyň ýanwaryna prezident hem adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň wezipesini döretmek hakyna gurrun etdi. Onsoň meniň pikirimçe bu wezipe ahyryna ýakyn wagtda döredilse gerek. Думаю, что эта должность все-таки будет в Туркменистане создана в ближайшее время. Eger prezident hem goldayan olsa, bu proses näme üçin beýle uzağa çekdi? Это действительно так, потому что на самом деле... Bu doğrudan hem şeýle. Sebäbi ýuridik normalara görä Ombudsman institut häzir prezidentin ýanyna baryp bolan Demokratiýa we Adam hukuklary institutundan has ýokarda durýar. Bu wezipenin has köp hukuky we ygtyýarlygy bolmaly. Ol halkara guruluşlar şol sanyna BMG-nyň Ýewropa Birleşiginiň dürli programmalary bilen hem hasken ara gatnaşyk saklamaly. Ondan bu gurama has jogapkärçilikli bolmaly. Onu haýsyr başdan sowma jogaplar bilen çäklenmek kyn bolar we bu institut ol ýere ýüzlenen adamlar bilen işleşmeli bolar. Будет работать непосредственно с людьми, туда обратившимися. Siz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Demokratiýa we Adam hukuklary institutuny agzadyňyz, emma bu guramanyň işiniň odiýen netijeli däligi aýdylýar. Siziňçe, täze gurama ondan hakykatdanam tapawutlanarmy? Ýagny ombudsman institutu ýurtda adam hukuklarynyň hormatlanmagyna hakykatdanam oňyn täsir ýetirermi? Во-первых, Институт демократии и прав человека был с самого начала создан. Odaly Demokratiýa we Adam hukuklary instituty Turubastan halkara jemgyýetçiliginiň gözüne çöp atmak üçin Türkmenistan adam hukuklary bilen meşgullanýar diýdirmek üçin öredildi. Ödem ol Niýaz wagtyna döredildi. Şu geçen döwrüň içinde bu gurama özüniň bu meselede düýpden işe ukypsyzlygyny görkezdi. Halkara jemgyýetçilik bolsa ýurtda hut Ombudsman institutynyň döredilmegini talap etdi. Onsoň häzir Türkmen parlamentinde bu institut barada kanun taslamasyna seredilýär. Sebäbi ombudsman wezipesiniň dürli ýurtlardaky işi boýunça ähli düzgünler bar. Degişlikde bu institutyň hukuklary kanun boýunça ýokary bolmaly. Elbetde, bu oňa ýol başylyk edýän adama hem bagly bolar. Ýönel Türkmenistanyň şertlerine ilki bilen hökümete, soňra halkara guramalaryna hasabat bermeli bolar. Emma bu ýerde ikinji bir bellemeli zat, eger adamlar bu gurama has köp ýussalar, ýagny ýurtda nägili arz şikaýetli adam judaken, problema judaken we raýatlar kömek sorasalar, bu institut bolmany olardalaryň bir bölegine jogap bermeli bolar. Onsoň kär meseleler çödülüp başlar. Men beýle diýmek bilen ýagdaýy ideallaşdyrmak islemeýärin. Bugun şol institut döredilse ertir ýagdaý üýtgar diýmekçi bolanmak. Bu elbetde uzak proses.
Emma bu institut halkara guruluşlarynyň gollugyna ya basışlar netijesinde häzirki Demokratiya we Adam hukuklar institutuna garanyny has netijeli işlemeli. Более активно, нежели существующий ныне Институт демократии и прав человека. Onda siziňçe Türkmenistanda açyljak Ombudsman institutunyň işiniň netijeliligi köp derejede halkyň aktivligine hem bagly da. Siz şeýle diýmekçi bolýarsyňyzmy? Именно так, потому что чем больше люди будут туда обращаться, Hut şeýle, sebäbi adamlar ol ýere näçe köp ýüz tutsa, olaryň meseleleriniň çözülmegine şonça-da köp mümkinçilik we şert dörer. возможностей и шансов, что их проблемы и нужды будут решаться. Kärdeşim Ýowşan Anorwanyň geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň geçen hepde Lewap welaýatyna eden saparynyň öňýände yerli polisiýa resmileri welaýatyň ençeme etrafynda motosikletli sürüjiler saklap, olaryň motorlaryny elinden aldylar. Lewap welaýatynyň gelip gowşan maglumatlara görä, şol sürüjiler öz motosikletlerini henis hem ýygyny alyp bilmeýärler. Bu barada Lewap welaýatynyň habarçymyz Röwşen Çaryfowyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Prezident Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyny 7-nji ýylda başlanan taparynyň bir hepde öňünden polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärler tarapyndan ençeme etrapda motosikl sürüjileri gawamak çäreleri geçirildi. Bu çäreler esasan Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherine ýakyn etraplar bolan Garaşdyrlyk, Serdarawat, Sakarýaly etraplar bilen bir hatarda prezidentiň aýlanan etraplarynyň we goňşy etraplaryň ahlisinde geçirilipdir. Şundan çen tutulsa muňa welaýat meçberindäki çäre diýseň de bolýar. Taklanan motosiklellaryň eýerleriniň sözlerine görä, ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri olary ýoluň ortasynda saklap, ýagdaýy düşündirilmezden motorlaryny ellerinden alypdyrlar. Öz nägileligini görkezen sürüjilere goşmaça ýagny boyun bolmazlyk aýplamasy esasynda jerime salynan halatlarynyň hem bolandygy aýdylýar. Şonuň bilen bir wagtda prezidentiň Lewap welaýatyna bolan saparynyň tamamlanandygyna garamazdan gawalan motosiklellaryň köpsiniň entägem ýygyna gaýtarylmandygy aýdylýar. Bize verilen maglumaty görä şu gezek saklanan motosiklellaryň arasynda iki tekerler bilen bir hatarda aglawa ýagdaýda üç tekerli ýyzy sandykly Hytaý döndürilen motosikleller köp bolupdyr. Gepin gerdişine aýdylsa bu hili üç tekerli motosikleller Türkmen daýhanlarynyň köneden ulanyp gelýän eşek arabalarynyň ýerini tutýar. Daýhanlar ol ulaglary hususan da 300 kilograma çenli ýük göterýänди üçin gowy görýärler. Şol sebäpden hem şu günler Lewap welaýatynyň motosikl sürüjileri aladaly günleri başdan geçirýärler. Häzirki wagtda welaýatyň ençeme etraplarynda yerli polisiýanyň ýol gözegçilik edaralarynyň gapysynda öz ulaglaryny ýygyna gaýtaryp almak üçin irikge bolup duran sürüjileri görmek mümkin. Bu nowat hususan da halaja etrafynda uly. Daýhanlar öz ulaglaryny tizrak gaýtaryp almaga gyssanmaklarynyň sebäbini melleklerinde ýetişen hasyrlyň daýa bolup barýanda ulen düşündirýärler. Meniň mellegimdäki pomidor hasyly wagtynda ýygylman ýatyr. Onu gidip getirmek üçin ulag edindim. Emma indi bir hepdeden bäri gabawda ýatan motorum sebäpli hasylymy gidip getirip bilemok. Maşyn tutup gitmek bolsa gymmat düşýär diýip özüni aşyr diýip tanadan halaşly 45 ýaşlaryndaky daýhan aýdýar. Mellek arasynda mewe daşamakdan başga Hytaý döndürilen motorlar käbir maşgalalar üçin gazanç çeşmesi bolup hem hyzmat edýär. Şu beýleki ýagdaýlar sebäpli ulaglaryň saklanmagy we wagtynda ýygyna berilmezligi onlarça maşgalanyň bir hepde gowrak wagt bäri gazanç çeşmesiniň kesilmegine getirdi diýip
biz bilen töhbetdeş bolan lewaplar aýtdy. Adynyň efirde aýdylmazlygyny soran halaşly Daýhan Azatlyk radiosynyň polisiýa bölüminde size näme jogap berdiler? Olaryň prezident gelip gidenden soň hem motorlaryňyzy bermezliginiň sebäbi näme diýen soraga bize belli bir zat aýtmaýarlar. Ertirgel bilen izah çekip otirlar diýip jogap berdi. Yerli daýhanlar motosiklet hyzmatlarynyň ilata avtomobil hyzmatlaryna garanyňda has arzan düşýändigini aýdýarlar. Mysal üçin häzirki wagtda etraf içinde ýük daşamanyň narhy uzaklygyna görä ortaça 20-30 manatdan diýilip hasaplanylýar. Emma täze motorlar bu hyzmatlary aýdylmagyna görä ýarym bahasyny edýärler. Şol sebäpden hem il arasynda kreýne maşyn tutandan şu hili motorlaryň gezekleýin hyzmatlarynyň peýdalanmagy amatly görýärler. Türkmenistanda ilkinji gezek motorlary gawamaklyk däwi yerli motosikl sürüjileriniň tasdiklamagyna görä mundan 3-4 ýyl ozal başlandy we bu mesele barada yerli medeniýetde hiç hili anyk düşündiriş berilmeýär. Habarçymyz Röwşen Çaryfoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Şu günler Türkmenistanlar daşary ýurtlara pul bermekde we pul almakda käbir bökdençlikler bilen ýüzeýde bolýarlar. Ýagny ýurtda daşary ýurtlara pul bermek we daşary ýurtlardan uğradylan pulu almak meselesine girdilen çäklendirmeleriň sanawyna ýeni biri goşuldy. Häzirki wagt Türkmenistanlar daşary ýurtdan Türkmenistana dollar pul birligine uğradylan puly diňe türkmen manadyny alyp bilýärler. Biz bu täze düzgün barada jekmejek maglumat bermek sorap Aşgabatly ýazyjy we synçy Aman Murat Bugayfa yüzlendik. Yurtta inni 2 denem köprek wagtary daşary ýurtdan Türkmenistanyň raýatlaryna iýerilen daşary ýurt walyutasyny almakda uly kynçylyklar ýüze çykyp başlady. Onuň bir sebäbi şol gelýän pullary Türkmenistandaky döwlet eýetlerine banklarda aýdaly Amerikan dollary ýa-da euro görnüşini bermekden ýüze urýarlar. Oňa göre Amerikan dollarynyň Merkezi Bank tarapyndan kesgitlenen narhyny türkmen manadyny almakly hödürleýärler. Şondan alsaňa berýärler, şondan almasaňda onu hiç bir dawa zinjeleri ýere alanyp, häzir bolsa Merkezi Bankda 3 manat 50 tenge kesgitlenen bolsa häzir dollaryň gara bazarynda bir Amerikan dollarynyň bahasy 6 manat ýetdi. Ondan adamlar hep gelýän dollaryň dünýä sünnetini bitirmek islenýärler. Aman Murada daşary ýurtdan uğradylan pulu aljak bolýan raýatlar nähil ýagdaýlary başdan geçirýärler. Men goloý tanışlarymyň biriniň ogly hemde gelini Ýewropa ýurtlarynyň birine ýaşaýar. Goloýda o özüniň en asasynda 500 Amerikan dollaryny uğradypdyr. Noňdan banka baralaryna bulara ýerilen 500 dollar görnüşinde däl 3 manat 50 tengeden mana görnüşinde bezdeklerini aýtdyr, olar ýalbarypdyrlar, gaýrat edin berin diýse onuň etmändirler. Bize bankdan hiç ýylly dokumentlar görkezmediler, bize ýokardan berilen görkezme biz şon berzaýa ýetdiler, garaz ýüzlerinden soğup, şonu ýokary tutup, ulluhan bir gepleşýän bolup barmadylar diýin. Noňdan men tanışlarym ýanky 2 sener äraýal agyndy berilen dollar biz aljaklar, ony gelen adresine ýerine uğradyň diýse, onu bankyň işgärleri onu sizde 30 Amerikan dollaryny tölendi diýirler. Sebäbi puly ýerine uğratmak üçin kesgitlenen narh bardy. Olar 30 dollar manatynyň berzek paralarını olaryň teklibinden ýüze urupdyrlar. Ýok, diňe Amerikan dollar görnüşinde bolmaly. Gaýrat edin diýip şunça ýalbarsalar-da olaryň sözi ýerkeltmändir. Ondan olar 500 dollar koýup gitmesin gelip Garabağlardan niye 6 manatdan 180 manat töläp 30 dollar alyp banka taşyrdyk. Şondan soňra pul ýygyny uğradyldy diýär. Aman Murada bilşimiz ýaly şu ýylyň başyndan bäri döwlet tarapyndan dollary naqd görnüşde satmak besedildi. Bu